Türkmenistan prezidentinin kabul eden Balkan vilayetinin bir näçe etraplaryny durmuş ýaşaýyş taýdan toplumlaryny ösdürmeň meseleleri hakynaky kararyna laýyklykda gurulan bu täze häzirki zaman bekedi. Demirgada Günorta transkontinental ulaw geçergesiniň uğruna ýerleşýän Etrek şäheriniň we etrawynyň beýleki ilatly lokatlarynyň geljekde durmuş ykdysady ösüşlerini aýraty möhüm ähmiýete ýa bolmak bilen şäklenmän. Eýsem türkmen elektrik energiýasyny daşary ýurtlara üstsaşy uğratmakda da ören behwetli desadyr. Aslında da elektrik energiýasy bilen ygtybaly öpüşünçilik halkymyzyň eşretli ýaşaýyşynyň möhüm kepillerini esaslarynyň biridir. Hoçanyň şeýle metrawyň ýaşaýjylary we bu möhüm makam nasibetli bir ýere gelen köp sany mihmanlar Etrek şäheriniň golaýyna gurulan täze elektrik bekadiniň açylyş dawrasyny ullan tutdular. Welaýatyň sungy saatlarynyň tam hemde folklor topalanan joşuny çykyşlary we dawra aýratyn ruh bilenlik geçildi. Täze döwraba bekadyn açylyş dawrasyna Günmatar Sewetiň ýurdumyzyň elektrik energetikasy ulgamynyň Balkan Energiýa Önümçilik Birleşiginiň ýol başçylarydyr hünärmenleri bu möhüm desgany bina etmäge gatnaşan orlaşykçylar, jemgyýetçilik gurumalarynyň we ýaşy nesliň wekilleri çykyş edip, ýurt behwetli, dünýä ähmiýetli durly maksatly möhüm tassamalary ýygydan amala aşyrýan hormat prezidentimize bu ajaýyp sowgat üçin alkyş sözlerini beýan etdiler. Şu ýerde de täze bekadyn gurulşygyna görelili dähme çeken durly kärdäki hünärmenlere arkadaly gahryman hirdalymyň adyndan sowgatlar dawarly ýagdaýda goşurly. Umumy tutýan meýdany 128 000 iýne 4 metrden emeçýän daşary ýurtlaryň öňde barjy enjamlary bilen öpüşen edilen täze bekadyn gurulşygyny Balkan Energiýa Önümçilik Birleşiginiň buýurmasy taýdanynda Lewap Energiýa Gurulşyk, Mari Energiýa Gurulşyk, Aşgabat Energiýa Gurulşyk, Daşawat Energiýa Gurulşyk kärhanalarynyň Türkmen Elektrik Gurulma ýürüýte dolanýaş edarasynyň hemde Türkmen Energiýa Awatlaýyş Önümçilik Birleşiginiň hünärmenleri ýokary hil talaplaryna laýyk amala aşyrdylar. Umumy bahasy 4,19 milliard Amerikan dollarynyň köp bolan kämil tehnologiýalar hemde tiltimatlardyr enjamlar bilen bir kentet öpüşen edilen täze beketde amala aşyrylýan işleriň ählisi kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylyp, olara taýyk gözewçilik ygtybaly ýoly goýulýar. Täze beket diňe bir giň gelemde ösýän Etrek şäherine, eýsem tutuş etrawyň ilatly nokatlaryny üzlüksiz elektrik energiýasy bilen ygtybaly öpüşen etmekde de möhüm ähmiýete ýedir. Täze desganyň işe girilmegine başlanan dawarly çäranyň dowamyna welaýatyň etrapda şäherlerinden gelen medeniýet we sungy saatlarynyň tankemde folklor topalarynyň ýerine ýetirmeklerine ýaýbanylan joşuny çykyşlar bir ýere ýygnanan şatlyk paýlady. Ulan tutulan toy çäresine atnaşanlar garaşsyk kemişleri bir tarap diýarymyzda ähli ulgamlarda täze berentliklere tarap önämli alyp barýan arkadaly gahryman hirdalymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyza alkyş sözlerini aýdyp, döwletimiziň berkararlygynyň, halkymyzyň bagtyýarlygynyň hormatyna amala aşyrýan beýik işlerine rowaşlyklary arzuw etdiler.